Ne sahabalan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dirman şagirdleri az vaqtda kan eden hizmetleri. Yang deslapta bir gururun ayttık. O da näme gururun? Adamla yerden bereket taftırla ey cemaatla. Bir ulukon gururun haş. Kaş şu gururunu bitin hi olmasa bir Türkmen iyili kamil eşitseydi da belkim zapık boluptu bir gün hemme Türkmen de ollun ananyan ananmayan yürü barayan barmayan yürü iyiyen iymeyenin kulağına varıp bir Resulullah'ın bir derman sözünü aytacak belkim bir terbiyet veren edebi uğradan insanlara insaniyet düşündüren sözü var belkim kulaklarına barıp eser edip Müslümançılığı düşünmek nasip etsin inşallah. Yine ulu konuşular cemaat az vaqtda kan bereketleri varmıştık delili näme? Delil men qaw açıqlap aydayn Peygamberimizin derman sözünü häzir aytmayın onu qızıla qaplap aydayn. Baha ver aydayn o gurruna. Onu erzeş ver aydayn. Peygamberimiz şey deyiptir diýsek ulukdan zawwa geçip gider. Bir derek bolar. Bir alim adam geçiptir. Peygamberin sözüne aytacak bolýan şoň bir başahanış. Muqaddemesi da. Bir alim adam geçiptir şu minberden ady qatkan tutully. Kim? İmam Ebu Davud. Rawahu Ebu Davud. Zol agdalyandyr. Ama magdam mezhep başımızdan 50 yıl sonra dünyaya gelen adam. Mezhep başımız Ebu Hanife'den 50 yıl sonra dünyaya gelen adam. İmam Ebu Davud. Mekke varıp Mekke'nin alimlerinden Peygamberimizden her kim bir zat bilýän bolsa ona yazıptır ya tutuptır. Demeşk'e varıptır. Halebe varıptır. Mesre varıptır. Afganistan'ın Haratına varıptır. Afganistan'ın Balkhına varıptır. Nişabur'a varıptır. Khurasan'a varıptır. Bagdad'a varıptır. Bir yerde Peygamberin sözünü palan alim bilýändir diýse şoň öwüne bar çökü düşüp Peygamberimizin hadisini ýygnapdyr. Ebu Davud diye ehli sünnette düzen Peygamberimizin sözlerini ýygnapdyr şol adam. Sihah sitte Peygamberimizin sözlerini ýygnamakda tagriben ýek-dose deslap alimlerden. Kur'an-ı Kerim'den sonra yerin yüzünde salim kitaplan biri. Şoň düzen kitabı. Näme dip? Peygamberimizin salim sözlerini ýygnapdyr. İmam Ebu Davud. Şol İmam Ebu Davud aydiyan kefini okuyup bereyin. Derman sözü diýsene. Ketebtu an Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem 500.000 hadisin şerif. Peygamberimizden rivayet bolan alimlerden ýygnan derman söz hadisi waýdylýar Peygamberin sözüni. 500.000 hadis ýa tutdum diýipdir. 500.000 hadis ýygnadım diýipdir. 500.000 bolýar. Eştensiňiz bir wagt men muny uzaklaşdyryp ötýän bir derman gurrun aýtjak bolýan. Resulullah'ın sözüne baha berjek bolup men aýdyp ötýän. Adamlaryň märekäň jemaatynyň wagty güýmenilýän ýerde ha bula. Gyzyla gaplanmaly gurrunlar bula. Ýerin ýüzünde perişte ýanak bolup gadam urk gelen adamlaryň gurruny bula. Ýekiji adam bolsalar da ul ummat ýanak bolup geçen adamlar bula. Näçe mün hadis ýygnapdyr? 500.000 hadis ýygnapdyr. Şoň zamanyny bir zorly pir warmyşdy. Tamam tarih kitaplarda ady gelýändir. Kim? Hazreti Sehl Tustari. Sehl Tustari diýen bir zorly pir warmyşdy. Murşitmişdik, alimmişdik. Bir gün şeýanky Ebu Davud'un salamyna bardyr. Peygamberin hadisini ýygnan adamyň salamyna. Bu bir sof adam, pir adam
Peygamberin hadis yığınan Ebu Davud'un salamına vardır. Ebu Davud'un şagirdleri, hadis yığınanın şagirdleri, ey ustadımız Hazreti Sehl-i Tustari geldi, sen ziyaretine salamını geldi deyiptirler. Hazreti Ebu Davud öwünden yortup çıkıp, näme Sehl-i Tustari yakası belli pir adam, sofa adam, evliya adam, Allah'ın dostlarından, yüreklerini Allah'ın ışkı yanıp biren adamlardan on öwünden çıkıp, hoş geldin aydıp, onu yancağında oturduptur, hücretinde de olsa, mescidinde de olsa, otağında da olsa, her yeri olsun. Oham hal ahvallan sonra, gurrun deşvalarlarından sonra, Hazreti Sehl-i Tustari yankı pir, İmam Ebu Davud ba Peygamberin hadisini yığınıya, şoňa aýdypdyr, li ileyke haja, men senden bir istegim var, Allah üçin bir yurtdan ýanyňa geldim, bir istegim var senden dipdir. قال وما هي قال حتى تقول قد قضيت ما الامكان قال نعم. Onun maksadım aýtmakam, inşallah aňruju bolsa, elimden gelse edeyinli boynal oham aýtjak dipdir. İkisi ulu konadan biri Peygamberimizin derman hadisini ýygnamany ökde, biri de bir ýüreginden gana akpatan bir ewliýalaň biri. Inne olyan ewliýa adam Peygamberin hadisini ýygnayan beýik aziz adama näme diýe? Senden bir istegim ma, bolýa diýsen aýtjak dipdir. Zayi bolsa etjek diýip aýtdypdyr. Bolýa dipdir. Başarsam elimden gelýän zat bolsa edeýin. Aýt derman adam, näme istegim ma menden dipdir. Ey cemaat, näme aýdan bolsa gowa. Ahrij ilayya lisanaka allazi tuhaddisu bihi ahadith Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yarım milyon hadis ýat tutupsyň, ulu milleti Peygamberin derman hadisini saýrap, ýaýyp aýdyp ben, şol mübarek dilin çıkarsan şondan bir okşajak faga şonu isteýändir. Ahrij ilayya lisanaka allazi tuhaddisu bihi ahadith Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin derman hadislerini saýrayan dilini çıkarsan şondan bir okşajak dipdir. Ahrij ilayya lisanaka allazi tuhaddisu bihi ahadith Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin derman hadislerini saýrap aýdýan, senetli edip Peygamberin derman sözleri yerin yüzünden gitmesin diýip Mekke goýmadyň, Misr goýmadyň, Harat goýmadyň, Balx goýmadyň, Demeşk goýmadyň, Şam goýmadyň, yerin yüzüne aýagyň menen aýlanyp ýygnadyň inne de aýdyp şol dilin çıkarsan şondan okşasın gelýär diýipdir. Dilini çıkartdyr, men başarjakladım diýipdir. Hazreti Sehl-i Tustari de dilinden okşapdyr. Kimin dilinden? Derman Hazreti İmam Ebu Davud'un dilinden. Ine geleyliň Ebu Davud'un gurrüňine ki Peygamberin hadisini men gyzyla gaplap hyzmatyňyza ýetirip otyn. Şol İmam Ebu Davud aýdýar. Dilinden okşalan, yarım milyon hadis ýat tutan, men Peygamberin sözünden yarım milyon ýat tuttum. Şondan bir kitap ýygnadım, 5000 hadise goly. 500.000 hadisden näçe ýygnapdyr? 5000'ünü saýlapdyr kenara. 500.000 hadisden näçe hadis? Ýöne 5000'ünü kenara saýlap, şonu Sunan Ebu Davud edip jami'a tabil verdim diýipdir. 500.000'den 5000'ün saýladım diýipdir. Ey musulmanlar diýipdir ýanky Ebu Davud. Şu 5000 hadisin içinde 4 hadis var. Bir musulman adam şu 4 hadise amal etse dünya ahiretine boljak men bilişimden diýipdir. 500.000 hadisten 5.000 hadis ýygnadım diýipdir. 5.000 hadisten Peygamberin sözünden bir 4 mübarek Peygamberin sözü var. Bizde şigici fat birini aýtjakdan. Asyl bizik gerek yerimiz şigici şoň biri. Ve yekfil insana li dinihi arba'atu ahadis.
Ay bir adam şu 4'sünü bilip amel etse boljak diýipdir da. Wagzlanaýyn diýse, adam bolaýyn diýse, akly işaret kafi diýipdir. 3 hadis dursun yerine dirman Resulullah'ın sözi, ini bize gerek geriştaýy. Haýsy hadis? Bir hadisi ki sahabalyň ömürlerini bereketletmege sebep bolan hadis. Senin ömrüň bereketli bolsun, niýem bolsaň şu hadisi kulak as. Men Allah'ın söyün bendesi boljak. Sahabalar ýaly bolmasam da er kadamyny negetseň er tek bolar seni ýamakdyň bolýan. Gowa adamlaň kadammasan ýerine negedeýin diýip şola ýaly bolar niýjek bolsaň kulak as. Er kadamyny negetseň er tek bolar seni niýe. Er ýanyna negetseň er tek bolarsan kulak asmakdyň bolýanyň derman sözi. Peýgamberiň sözüne baha berip aýtjak bolýaryn, kadryny bilin ey jemaatlar. Peygamberimizdin derman sözü şinni. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Hadisun sahih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Bir adamın Müslüman adamdığının alamati dünyasına gerekmeyecek zat, halal dünyasına. Halal dünyasına gerekmeyecek zat ve ahiretine gerekmeyecek zata güýmenmez diýipdir. Çyn Müslüman adam bir işin maşynydyr. Ya halal dünýäme bolsun, ya ahiretime bolsun diýip güýmenip duranlar diýipdir. Gerekmeyecek zatın maşynyny ömrüni geçirýän nädir diýipdir. Ine sahabalyň ulukon bereketli bolmagy sebep bolan şu mübarek peýgamberimiziň terbiyetidir. Bir 3 milyon içinde şiş mahal sen mahal otyňda. Şiş mahal ahiretime dünýäme peýda bolsun diýip otyň. Hamany bir adam wagty bolupdy, zır keyfine şu meclise şu mahal gelmez. Näme güýmenip durandyr hamany. Keyfine gelmedik adam. Zaruru varmış, meridi varmış, işi varmıştık. Oğlan şoğu yeka etler qaytıp bilmeýärmişdik. Taş bolup gelip bilmeýär. O görürüňler bir açık misalyn görürüň da. Sen bir yarım saat 40 daqiqaň içinde adam asmany uçup gelipdi. Medine uçup gelen ýaly bolýan. Ruhun uçup gidip gelip duran ýaly bolupdy. Ora gowy düşünýänsiňiz näme diýänimi? Gelmän güýmenip duran, näme güýmenip durandyr şuma. Ýöne onuň munyň görürüňi da. Onun munun görürüňi. Palanyň hileyi bütüsli, palanyň qyzy bütüsli. Palan molly bütüsli, palan amam bütüsli. Palan qari bütüsli, palan ahun bütüsli. Ne dünýäsine, halal dünýäsine peýdasy bar, ne ahiretine peýdasy bar. Wagt bir 5 daqiqa, 10 daqiqa, wagt bir 1 saat görürüňizde, ýüzünden biri aýsa, "Ey biz gıybet etdik goýaýlyň." Ey, muny gör, allanapdyr size. Bula bir musulman. Patagy şondan çürüýüm da, ömrü geçip barýar şondan çürüýüm. Yıllar aşıp var ya şondan çürüyüm. Hi adam bir düşünmeli vakt bolmaly. Vakt biterdi ýüregiň narahat etýän zady. Türkmen musulman ýaşy diýdiň ulukon adam bolupdyr. Hatta şu gürlüňlerde de eşitse gaýtym öňküden nebeter şu jürek günäsini artdyrjak da. Näjire nesihat gürlüňleri kulagyna barasa da gaýtym başga gürlüňler agdajak da. Näme diýip beýle beýnesip bolmaly. Peýdasy ýok zady güýmenýän adam ömrü bir bereketdir. Tamam yalandan geçýändir ömrü. Sahabalar gözde Peýgamberimiziň 62-nji ýaşynda musulman bolup öti. Peýgamberimiz dünýeden geçmäke Peýgamberimiz hoş edip ulukon hyzmatlar edip ey cemaat ulukon şäherleri musulman edip ötiler. Nägat bereketleri bar, ömürlerini yalandan zady güýmenmeýänmişdikle. Näme tefri gerekkem? Halal tefri dünýäňe gerek zat. Bu gurrun däl ha. Gurrun şi halal dünýäsine de peýdasy ýok, ahiretine de peýdasy ýok. Şoňa güýmenmeliler. Bir direk saytlaň başynda oturmak, ömrüni geçirmek, bilay dilýän gurrun halal bolsa dünýäňe peýdasy ýok bolsa etbermeli diýdigi. Hatta halal bolsa. Tähten atýança bazı haýa kompýuteriň başyna, interneti bazylyň başyna, oýunlaryň başyna ömrüni geçirip öti. Pahir bir toporla taq, oglan şoklu bolup, häzirde şeýtirip kesip.
hileyinin, erinin, içerisinin, ilunun gözüne de yigrinci öldü. Näme deyip Allah'ın gözüne yigrinci da. Allah'ın rahmetinden daş. Bir Müslüman adam gidip bakan, yazdan oyun bir yanak. Binniler necire ömürlerini geçirip, ayakları bilen yığnap, piyade yürüyüp, yığnap, yazıp, gelip buğun kun Resulullah'ın kızıla qaplaq koymalı senetli görünleri hizmetine yetip du. Derman adamlar kadrin bilbel bu görünün. Halkı özleme. Ödünden çüreyim amalet. Ey sade Türkmen doğancım. Ey cevan oğlan. Ey hacı dede. Ey öyün oğlu konu. Ey öyün kıçsı. Ey öyün işkari. Ey öyden çüreyim çörek getiriyen. Ey öyde yatan. Ey marid gözleyen. Hemmemiz şeyle. Asıl insaniyetin kanunudur. Hakıldır, mantıktır, ilimdir, nurdur, ferişteliktir. Ya halal dünyana peydası olsun ya ahiretine peydası olsun. Ya bir tovar adamlar bir 4-5 dağa vaqtda nasihat edivay diyen bir tovar fakirçik gelirler va, denanlar va, ya erk adamlar va terbiyetini siniptir. Hiç kimde şulara aytmayadım, aydılanaqdım, hamana tamam bernamasida bir ayada varsa, ya bir toyo varsa, ya birinin hatta aydın otlamanı varsa, ya bir uyuşmeligi varsa va, şu öyün erine bir nazar ver çık ya. Öyle tudar adam mamalı, öyle içki harcan adamı men diye bir zat, öyle öyüne eziyet berýän mamalı. Oha otupun heleyine nazar berýäle. Öyle qaşı yoqorda, öyle qaharcan adam mamalı gülünşige bolýar. İş halkın heleyi oğul kıyına nazar vermekde. Özü de şodur şu suyur debesinden ta ayağının eteğinde çelip ayıptan ne oldu? Bürünüllep duydu ayıplar. Kazası ken, doğru evin başın geyenak, erine kılığı yok, heleyine kılığı yok, zindigin hadir uğrun bilenak, namazın hadir doğrulanak. Şodur şu ayıp özü. İşi de halkın pat ayıbını keplemekte. Halkın ayıbını kepleyin niye naka? Özü bir nazar veren şık bolyen. Nemetçek beytirip ömrünü geçirip yorum. Nemetçek şey ettirip yorum. Özüňe de bir nazar berahim. Özüňe de men özüm de bir näçe adam. Erine bir gün gülüp ýöňünden çykypdyrmy, şonu bir görüntü näkim. Enatasından çürüyüm, oğlan şoğundan çürüyüm. Bir beýleki musulman oğullara näetdirip kesip be, oğrunça etýän günäsi barmy? Etbereýin diýsin. Pereştädir şol adam. Pereşte bolsa beýt halkdan gıybet etmezdi. Çyndan aýpsy, yo men öz aýbym ýok diýen bolsa, o jere gıybet edip, töhmet edip, halka nazar veren şyk bolmardy. Nazar berjek bolsaň barda ýuwaşastan arkasynda elin goýda, sen şu jere aýbyň bar, dogurlasaň gowy boljak diýip nasihat etdi aýtdy. Näme nazar veren şyk bolýan? Näme diýip ömrüni geçirmeli? Çyn musulman adam gerekmejek zada ömrüni geçirýän nädir? 1 saat, 2 saat, 3 saat, näçe gün, näçe ay, her oturşy fakat şoda. Hamane heftede bir gedek boydaşlarının oturşak da dünyak nazar veren şık çıkmalı. Bir gedek özlerinin gurrun etmeliler de. Ey bir kabrimize kaşın alıp gitmeli adımız. Ey bir ahiretimize kaşın alıp gitmeli adımız. Allah'ın ışkının beraberini etmeli işimiz. Kipledi men nemem ma. Men neme ayıbım ma. Men neme kemçiligim ma. Pakir çıkış ettirip gününü geçirip de. Onun beter narahat etiyen zatçı şu gurrunlerde kulak asmellerden işitmellerden na. Neme men niyazım yok diye de bu gurrunlara. Özüm bilýän bu zatlar diye. Şu özüm bilýän diýişine örädi bilmeýänne var ýa-da. Özüm bilýän men bu zatlar diýdi. Maňa ahunma gurrun bermek gerek geldi. Özüm bilýän bu zatlar. Bilýän bolsa näme etjek? Halkyň nazar zindigisine nazar berip, halkyň hususiýatyna nazar berip, ahlagyna nazar berip, akylmyşy, mantykmyşy, sawatmyşy, saglykmyşy, nämeň bernamasy, zindigiymişi. İçtimai yaşamakmışı. Aystan haysızadın uğrundan mar yaşı. Hiç dadın uğrundan maranakta. On bir toforlar hatta oğlun şoğunun arasında da şeyt kurrun et diye oğlun şoğu da şoğuna kaşın terbiyet tafip var ya. Ya hatta hemkarlarının arasında. 3-4 hemkar over hemkara nazar vermeli. O 3-4 hemkar o hemkarından çürüm nazar vermeli. Şu falani falancı ya, bolya falancı, pakirli. Her şu öz idaralarına ya öz mecmualarına, öz oturuşuklarına, öz karhanalarına, öz kargalarına her oğrunça çay içip oturuşuk bolsa şu birine nazar vermeli. Nämen bäpüydü, nämen peýdasy. İşte.
Dünýäňe, ahiretyňa perişteler ýazyp hesap kitabın mı? Allah hesap kitap bermel. Nefesine hesap kitap bermel. Kipleyen kitabına hesap kitap bermel. Femen ya'mel miskale zerretin hayra yara ve men ya'mel miskale zerretin şerre yara. Kara yere girecek işte. İşte kıyamet türkütmeli. Yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Tamam adamlar kabirden turup mahşer meydana karşınca fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar necire üç şıkkam diýende birci Kur'an'da va bilýänsiňiz bu naziratda. Fe innema hiye zecretun vahide. Birci perişte şüttedende adamlar korkup bir yana üç diye. Birci perişte zecretun vahide. Hüştet hemmiz bir yana üşükta. Birce hüşt bilen üşürýändir Allah Taala. O da perişten hüştü bilen. Fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar necre kıyamet meydanına üşüjek. Fe izahum bis sahira. Bir perişte hüşt edende hemmisi mahşer meydanına üşük korkup dipdir. Eden şu zatla ýada düşmelerimiz zindegiydi. Oňa maňa nazar beren bolup ömrüni geçiripdi. Bu adamlar we ýa sahabalyň gurrüňi maňyzy gurrüňdir. Bu adamlar var, Müslüman molallarından sonra mı? Özünü, dünyasına ya ahiretine gerekmeyecek gurrunları kayçı vurup, belki palta vurup, ketiştirip ayrıyanmıştıklar. Fakat ya dünyalar ya ahiretler. Ya halal dünyalar ya ahiretler. Onun için ömürlerinin bereketini verdi. Azıcık vakti ettiğin işlerini verdi. Hey Sofican, hey Mollacan. Ey beyliki karger, karment, işe gatnayan, kasip, bazarda uymenyen, ya her yerde olsun. Halal ırskılın iyidinle, taş yerlerde işleyen, o varasında. Derman hakkı vururundur. Mana vururunlardır. Zindigide insana arameş veriyen vururunlar. Vaktimde tamam oldu. Birce şu vururundaydın inşallah bir kıdağıda tamam oluyor. Şu bigadir halkın zindigisini giyişmek bir tuvarxanı vadılar giyiriptir. Men birce yerde zerer naydeyin mahul düşümlü olsun. Bir qiyda olancıklar var, kiçik qiyda olancıklar. Hamana yuvaş tiz huşana geçecek. Öyle zeren, olukon en atala. Ya erke olancık, azbes zeren onu tiz huşana geçin geçirilip bariye. Pakirciğe bir gedek oğlun, şu oğlu yaqıydı, ene dede dayı ağa aytmanır. Hey oğlum, hey giydim. Onun için ne? Sovatlı adamın da oğul giydi vardır. Men yani kargarın da oğul giydi vardır diyeyim. Onun için ne? Olukon öyle adamın da oğul giydi vardır. Kişicik kümeçikte yaşap verenin de oğul giydi vardır. Onun için ne ki oğlunla giydilen zindigisini özdep de öz hanavadana gelip paçavlap öz enatangdan yigirene ama diýmeli. Müslümançylykda bolmaly zat demiş. Nägat oğlan çykla we qyýdla we hamany ya şähere gelipdir, ya şäheriň içinde görýär. Hamany her türlü oğlan qyýd, awala şoň agyny ökünjek bolýar. Soňranda şolaň hanawadasynyň agyny ökünjek bolýar. Hamany bir ulukan adamyň da oğlu qyýdy, bada içinde şoň da agyny ökünjek bolýar. Öýlerine gelýär, sadece enadäde on boýdaşlary hem klasylaryň ýanyna men dädem şo da diýeseler nakda. Men nänem şo da diýeseler nak. Belki başlaň aýdýan nänesi dädesini yüzlerine gelip agyna gelen kefini foş edip söýýärdi. Näni bilary var da şo enatadan. Birje gedek aýtmaýar, men enatam meni şu derejeye ýetirdi. Enatam meňe zähmet çekdi, enatam maňa hyzmat etdi. Getiripdir hamana tiýis uşan iň ulukon bir her kim isteýän ýeriniň gurrüňünni. Emme terbiyetine koyulmandır. Halkın zindigisi veren işin bolmasın deyip. Müslümançılık öyle işin menen bolmaly deyip. Öyle halal dünyanın, öyle ahiretin menen bolmaly deyip. Ne deyip terbiyetine koyulmandır. Zindigide asasi ürünlerdir. Gerek ürünlerdir. Belkim zebt boltu Allah Taala hemme alem cihan Müslüman kafirin işitmeli ürünü. Resulullah'ın cami-i beşeriyeti büyük şerif aziz olup iyi verilen büyük insanın ürünü. Ondan sonra bütün Müslümanlara yayramalı görürüm. Ondan sonra iyi olmasa var. Türkmen de on çıklamada barıp bilkim bir hem dünyeleri hem ahiretleri ahabat bulmağa sebep olsun. Allah can bağat edip bilen kulak asıp otuyunuz kan məraka olup dünyanız ahiretiniz ahabat bulsun. Güler yüzünüz solmasın. Mehabbette yaşadınız. Berekette yaşadınız. Emniyette yaşadınız. İman baylığında güler yüzünüz solmasın inşallah. Bir alham üç kulu vallahi okuyayım. Ölü diri hemmesine dua edeylin, vatanımıza dua edeylin, mehabbet yürüyüsün, emniyet yürüyüsün deyip okuyuverin elhamdülillah.